Bekçecan diyene. Şeyle acayip yattan çıkmayacak bunu. Bu nime olmasa keyfim yok mu? Ağayda akça. Keyfin olacak mı kız? Benim. O başlık yandan çağırıp. Havu? Men size hormatım uludur. Şoň çinem täzilin ýazgasyna ilki bilen sizi uğratýan bolup bir başlyk bereler. Ağay Bekçecan. Ola uğrattı. Ene bizem geldik. Ene Güllüýal ýere-de ýerleşdirdiler. Gaýtan başlyga ikimiz sag bolsun aýtmalar. Ha koysana ki nemen sağ Ağız, ol başlığın borcu değil mi? Biz yalı ustaatlar hormatlamak, silamak. Hani şu geliliğimiz bari o sağaman geliniz mi? Yağdaylan qoğumu deyip can etti mi? Yok, can eden o. Bekçecan. Ya bizim yan gelip duruşumuz ha? Entek bara can eder yal vakt geçen o ha? Uy? Ol yal yüzün açtı mı? Orlu gıdakçı gelin ara. Görmedim senin bir yakallı doyası Şile sırlı dünyanın sultanesi Bu çareli boşa atlamayacağım Kitaptan nefes alamam Mehri, sen mi geliver? Yerleştin mi Sağamancı? Mehri'den ilk kavurra. Uy yengeler, salam. Kurgun musunuz? Kovmayandaylağınız. Yerleştiniz mi Sağamancı? Gelin geçin yani Mehri gelecek diyen son ben Mehri'ni köy ediptirin. Yani akçadan geçip ayarlıkta kıyılar. Niye hil yerleştik ya? Bu böyle ayarlıydım. Hava şeydi de gel geç. Qatıqow yerleştik. Yengeler çay, kofe içteniz koyup berin. Ben çayla koyalım. Anar edin neme? O yerleşen ortamı böyle. Leylican, şu teviyle başla, tevi getiren haydi bana bir dinleyecek de. Hemen gurur ne diyor? Leycan aydın çorsa. Aydın yeter de füç koku götürmeyecek böyle. Benim şuna yanına. Değil mi? Frici kökü de getirir. Şu yankı yeni. Haydi ne? O yankı diyelim var. Hemen aydın. Aytdım diyelim. Ağa değil, seni akça var. Hiç. Yengeler. Men aydım getirdim. Halepeler mene doğruyum aytsam bir ulu sahnada çıkış etmeyene adacık çekinyenim. Yine... Hiç çekinme Leylican. Kulyalı ola. O ne diyeyim? Torunum mu? Torunum. Men hazır size aydımı bir dinledip vereyim. Siz baka verseniz neyli bolup bir fetimiz. Hadi.
Daga döwürülmaydymy da. Yaşlyk döwrüminiň Yaşlyk. Aydın gutordu. Gutordu men aýdym bu bolansa gutorun näle. Ay, sağ ol Leylica. Sana üstüne yardım edýäs. Ay, yürü gidelim. İşimiz kem. Leylica. Sağ ol, sana gidelim. Sağ ol, yengeler. Sana rəqqatın gelin. Sağ ol. Yürü. Kancan, öpen. Şuna daşarın hovar, qatı hovar. Belki sportlara gitmen bu gedek daşardı, sport bilen meşgul olar. Ema ılgar, hemen bir arqı hovadan deyinceler. Mena köpmen şular yal hova bolda daşaragy daýan. Salam melin. Onu geldiňiz zaman. O yerleşdiňiz. Ya, tamam. Onu biz daşaragy diýät, ýür. O ılgaly. Bu toporu başarça vuruttuk. Bu toporu mukamlar koşun vuruttum. Inni bu toporu kine konsert merkezine. Alo. Alo, başlyk. Dinleyen pekçi. Sizin öýüňiz gelen dokmy? Sen biyincalyk bolma. Vay, o bayramçılık konsertine kim uğradıp ýörsüňiz? Vay, başlyk o biz ýaly zehini ustatlar bilen maslahat edäýmeli. Men häzir bararmam, sen bilen maslahatam eder. O biri doňdurmy ýaýlap ýör, biri aňyrda işdi aýlap ýör. O maňa da göz gulak bolýan bolsaňyz, men olaň ählisini mugyra getirerdim. Sen gaýrat etdi bir selde maňa garaş. Alo, başlyk. Vay, mene düşünmedim näge? Bu näme bir üçreýdiler? Şu başlyk şular ýa häsiýet wada. Bekancan, daşarıňa gow howasy bar. Ýöne sowjak ama ýok telede. Öpajan, sen sport bardy, gow aýdym madymy? Voleybol, basketbol ýa-da şaşkadyr diýip düşünýär, gow aýdym. Tädil konsertde de şulaydım aýtjakmyn diýip. Ýok, tädil konserde men täze söýüp aýdym taýynladym. Aýym günüm senin üçin, daň ýyldydym senin üçin. Aýym günüm senin üçin, daň ýyldydym senin üçin. Täze bolan aýym senin üçin. Aýym günüm senin üçin, daň ýyldydym senin üçin. Sen gülsen elem
Indi mihmanhana varmal aydymçylarymyz durdy bolmaly. Rowşan Amanow, Aycemal, Gökür Hazımradow bolmaly. Akça Pekçe de şu taýda bolmaly. Indi baranlarlar. Alo. Alo. Başlyk sizmi? Maňa aýlan bolsaň mendirne akça. Vay, qaharlan vermeseňiz lan başlyk. Mene işin bekfiti üçin jaň etýän. Yaňam sen ýalyň bir işiň bähbit diýip jaň etdi. Hawa aýdy ber. Ol neme? O sizin çağıran aydymçylaryňyz bara? Hawa. Olaň bir topara hana, daşarda ılgaşlap ýör. Yer onsoň Yeni bir toparam, ana o naharhanada göreni göz bolup bara aydym aýdyp ber. Ey bir ýeri we syňjak zatmy gyýsaşlyk. sen biýinjalyk bolma akça. Barp hemme zat yer ber eder. Onuň ara diňleň menem. Sen gaýrat etdi birazjyk maňa garaş. Alo. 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 Nemetden bolýar? Dinlemän goýup goýberäýdiler goý. Ýoksa da oňa kim jaň etdi gäri? Pekçe jaň edenler. Meni ýamanlandyr ol. Şondan gowlukdan başgalarda garaş bermeli. Akça nirde aýlap ýörkäňe haýran galaymy. Ýitirim bolýar da şu karapda. Ağa doğduğunu meni yamanlaydın kağıy. Be, şöyle. Uy, Pekçe. Akça. Sen nerede mi? Bu bir yerde görüp durma. Yürü. Varma lan, yürü. Täze bayramçylygy mekan. Iň gowy bayramçylyk namly ýerden. Täze aýgul siziň nägeler dolanýar? Mene täzeli ähli ýerleşdirmede özlerini täzel tawady ýaldymaklarnar doýdan. O nähili? Oň nähilsi ýok, ene şeýle, ýagny täzeli ähli kişi sen pikirini edýär, ähli kişi seni görende begenýär, onuň täzel gutlarynyň ýanyna elmidami senmi? Amen bolsa, ähli ýerleşdirmediň özlerini aýadbaby ýa duýmaklaryny arzuw edýän. O nähili el haltaly, aksakallymy? Bir zat diýsek o nähili diýip durýan mekan diňle. Täze ýyl bayramçylygyny aýadbaby ähli öýüň iň ardyly mehmany. Çağalar teň daşyňdy üýüşip goşga aýdyp berýärler. Her kim saňa bayramçylyk saçarynyň başynda garaşýar. Ondan sen ähli öýüň iň ardyly mehmany bolýan. Atayli, sen ardyň goken, ýöne mekana özüni sowat ýalym diýenok, aýadaba ýalym. Hoy onna kim ýalýar? Aydymçy ýaly, sen aydymçy. Ondan biziň ähli tomaşaçylarymyza bir aydym sowat edersiň. Gereňiz aydym bolsun. Beýle bolsany biraz hiňlenip berden. Asmandan yağış yağar, damjasy maňa değer. Söýýän diýäýse eger, ol gara göz ýarym. Söýýän diýäýse eger, gara göz ýarym. Bagda ýarym olmasy, gyllar nary olmasy. Esläýse söýmesi men neýläýin.
O Gowhar. Meni gowja dinle, men sana tapmaça aýtjak. Tapmasaň ama tapmasadyr oly mihmanlar näme? Mehmanlar açyk garaşarlar da teber tapmaça da şolar barada da. Şeýdem ya, aýdan. Sen meni özlüje dinle. Boy. Her ýyllar bir ýere bedenip geler, öýleriniň törüne geçer hemmeler. Uy, onuň agfat, olar tägel. Yok, bilmedin. Vay, şonu bile bakmı tanıtır? Ola mihman. Yengeler, sen bär dedin mi? Yer andan mihman ýerden geldi bu ýere? Vay, ben ne bileyin öýünden bilendirdi. Akça doğru aýt ya. O täze ýylla bedenip kim gelýär? Mihman gelýär, şeýlede mi daňatarjan? Yeri bildikmi? Awa. Yok, bilmediňiz. Uy Gowhar, belki aýazabadyr. Yo, bilmediňiz da. Bollu 3 gedegen bilmediňiz. 3den taň puş diýipdirler. Vay, sen kömek ede. A belki daňatarjan tolgun ýa. Zan nogan. Men adım daňatar däl. Gün nokdy. Ana şonuň üçin hissa bilen dok. Vay, bilmeýän ara aňyrsyna da geçip, ýöne saňa pürüýje berdik da daňatarjan. Zan yengeler. Ýa aýtdym ha. Men adım daňatar däl. Gün nokdy. Gün nokdy. Gün dokdy. Ay oğlum, bir de sana kömek etjek bolýar. Hawa, daňatarjan näme gagaryň gelýär? Näme garnyň ar berýärler? Yarım saatyň içinde bolmaz. Bir de saňa kömek etjek bolýar. Koydum, durun. Bayramçılıktan beýdip gaharlap durmasaňyz da, men size azajyk kömek edeýin. Hana, kömek et. Ol sizin gözüňiziň öňünde dur. Gözümün önüne mi? Gözümün önüne ne? Çeyrek mi? Käte. Yok. Ya odur. Yo, olara däl. Vay, iş wagt şon ýaly bir kyn tapmaça bolmaly. Atlyna tapmaçan kıýnady ýogam bolýar. Siz gözüňiziň alnakda görmeseňiz men näme deýin? Durla halim. Näme? Ola arsa Ahir bileýdi däge. Ona bilen bilýär. Bilen bilýärdik, aýtmajak bolup ýörsene işini başga ýok. ýoksa da Gowhar Ferit. Arçaň adyna bir zata kemýaly. Näme? Adyna bir zat kemýaly görünýär. Yo, sen arçada diýänmi? Yo arçaň adyny diýen. Gül ýaly arçaň näme eken senin bir zat tapaýanlagy? Meselem ýyldızly arça. Sebäp bugünkü mihmanhanamyza gelýän ähli mihmanlar ýyldızlar ha. Hawa. Onuň ýyldızly arça diýsek, gelişmezmi? Gelana näden? Ola turan halifa bar. Howa. Şonu aýdym aýdyp bermän haýyş edelim. Bolýar. Ýöne oňňany men bar, bir aýdym aýdyp berän diýmen. Mene çekinýär. Uy, sen gönü barıp aýdym aýdyp ber diýip haýyş etmedi. İlki bir zatlar soranlarlar. Şey diýäýmen. Bolýar, mene gittim. Ana salam alaykum. Mümkin mi? Elbette gel otur yollaş olarsın. Ana täzeliň gutly bolsun. Bir sorak bersem bolýarmy size? Elbette başlana. Ana ne şumat täzeli bayram süleňine elbette täzeli bardy. Aýdym aýtjak ýaşlara näme maslahat bererdiňiz? Elbette täzeyle aýdmaýçyk ýaşlara maslahatym aýdymlaryna aýabawan bolmagy, garpamyk bolmagyny, täzeliň bir şowkuny beýan edýän sözleriň bolmagyny, watanyň ösüşlerini beýan edýän sözleriň bolmagyny arzu ederdim. Täzeli öz esem goýsamlaňyz barmy? Esem goýsamlama gatykän täzeyle. Siz esasyny aýdaýyn. Esasın o dişlerinin maksady bir gow eferde öğretmek, dinleyicilere lezzet vermek, halkymyza toylaryna, bayramlaryna diýarymyza çykyş etmek. Meňem maksadym bir gow aýdymlar döredip dinleyicilerimize şu aýdymlarym bilen lezzet vermek, ruh lezzet vermek. Doğru. Onu da has gowy. Onu siz täzeli bayramçylygyna getiren aýdymyňyzy, ýa-da biziň şu mihmanamyza aýtsaňyz da diýsen ajap bolardy. Başyna aýdyp bereli. Ola näme gideýdim? Ýa. Ana,
Çalyan sağdığına hiyen katı olken. Bugün kumum elbette teyadi bayramçılığında ne aydım soğuk etmek elbette bir mihmanlığına. Menin de teyadi bayramına dinleyicilerim için bir şovun aydım tayarladım. Yerine yetirip bereyim, başardığımda nitip olsa göğünlerini toru deyip ümid ediyen. Häzir bir jemedim sana himmet bereyim, aylaydım da. Başıtını. Yok aydıp bilem ok, desem düşünem ok, seni sevamam ok, karışan gelem ok. Yok aydıp bilem ok, desem düşünem ok, seni sevamam ok, karışan gelem ok. Yok aydıp bilem ok, desem düşünem ok, seni sevamam ok, karışan gelem ok. Yok aydıp bilem ok, desem düşünem ok, seni sevamam ok, karışan gelem ok. Gönlüme degermeydim, yine de sevmaydım bilmeyen. Söyleseden hem kıyırlar, aytan onu içinde gizleyer. Söylen ok mu ya da dedem ok, senin bolaşına men düşünem ok. Söylen ok mu ya da dedem ok, gözlerimden menin sevgimi duyan ok. Yok aydıp bilem ok, bilesen düşünem ok, sensiz olamam ok, karışan gelem ok. Yok aydıp bilem ok, bilesen düşünem ok, sensiz olamam ok, karışan gelem ok. Söylen ok mu ya da dedem ok, senin bolaşına men düşünem ok. Söyleyen mi ya da dedem ok, gözlerimden menin sevgimi duyan ok. Yok aydıp bilem ok, desem düşünem ok, sensiz olamam ok, karışan gelem ok. Yok aydıp bilem ok, desem düşünem ok, sensiz olamam ok, karışan gelem ok. Yengeler, eğilik mi? İyilik mi diyer ha? Ne malı? Ne mollu diyer ha? Ayçı, ay. Ay oğlun. Hava. O it oturun dağıtın ne mi? Ne ettim O ben? ne ettim diye da. Ne ettim diye. Sen aydım aytma ne mi? Aytmalı. Aytmalı olsa var ama bana seyret müünür yani. O müünür. Aytmalı. Atacan, o buğdayal su içip, o sesine petkel vermedi mi? Sen nereden biliyorsun onun bu diyarlarını? O gördün mü? Hava. Tamam bu diyar bolan ne mi? Uy, bana Ne seyret. bolonu ne mi diye da. Onu. Oğlum, aydım aytmalı sen. Aydım aytmalı hava. O sesine deper yetirmez mi? Hava. Yok getirme. Yetirmez diye de. Yetirmez ha? Yetirmez mi? Onu adi. Adi de adi. Yengeler, gelin alışıp görmenindenim. Aydım aydalayım. Aydım. Ben aydım aytmana gitsem neyle görüyorum? Ayda aytın. Ayday. Han ayt. Ay. Ayının keyfini
Gowkar. Yer inne näme boldy? Nämesi ýok. Sen ýoksa da özüňi maýdymaýdy ama. Hawa aýtjan, şu wagt ýadyňa düşdümi? Ýok, ýoksa da sen şu gün konsertine gatnaşýarmy? Hawa gatnaşýan. Aýdymam taýyn aslynda. Ýöne näme bolsa. Şu halipalan bir yer dinläýsedi de. Ya men andan gördüm şoň ýanyna baraýly. Ýöremi? Ya. Ana salamu aleyküm, yine oraya dek. Selam, gel. Mümkün mü? Elbette, gel getir. Ana, benim ne şu aydım çıkıydı mı tanıyan mı? Elbette Gowkarjymy tanamanmam. Ama onu şu aydım çıkıydı mı, bir aydım dinlep göreyim de. Aslında men konserde gowum taýyndanym ýönesi diýýäli halipalar aýdymy dinlese, ýüregim hasam suwluja boljak da. Elbette Gowkarjymy biziň geljek ýyllarymyň ýerine ýetirýän aýdymlaryň bir kilek şatlyk, şowgundan doly, sahna çykyp, sahnany bezäp bilýär. Men Gowkaryň aýdymlaryndan özüm lezzet alýan, dinleýän. Aydım çıkıydı mı, bir aydım dinlep göreyim de. Ajap bolar dinläli. Ulu hawas bilen başladylar. Aýgül, Aşgabat mehmanhanasyň ýurdumyzyň iň bir owadan mehmanhanalarynyň biri. Tölemi täzir bayramçylygyna nasip etli bir näçe estrada ýyllarymyz hem Aşgabat mehmanhanasyny jemleşdiler. Hawa täzede hem meni bilelikde üýşüp bayramçylyk konsertine gider. Onuň gepleşiklerimden ören garaky taýýarlanar. Hawa mene tölemi beýem ýazgyçyk aýdymçylarymyň bir näçe bilen gurulşym goýdum. Senin taýýarlandyňa gepleşiklerini. Gatowy. Haydi. Yuvaş yadır konser. Bu konsert aydarsa olaydı mı? Ana ayna bilen ilşa adam gelýär. Atiyeli salamu aleyküm. Olmayan dayıranın. Salancığım. Doğrusun teyadiyle. Düşümlüyle olsun. Sizin berlepsinde. Täzir bayramçylygyny nasip etdi bize gyzykly gepleşikler taýýarlamaga geldik. Aslında täzir arzuwlaň bayramçylygy. Awa. Atiyeli bizim ýüreklerimizde o arzuwlar var, o aýdymlar var. Ýöne täzir bayramçylygyny işde geçirýänler mara. Täzir bayramyny işde geçirýänlere uly üstünlikler arzu edýär. Olaň ýürekleri gysmadýaly täzir bayramyna öz aýdymlarymyzy bilen geldik. Täzir aýdym ýeködüňiz ýerine etdi. Ýok, atagelle täzir aýdymyny ene kardeşim İlşat Annamemer bilen bilelikde yerine ýetirýär. Aýdym bilelikde da ýerine ýetirdiňiz ol hasam bu gyzykly görşelidem. Elbette. Atu onu bayramçylykda görüşýär. Sağ olun. Kutlu olsun täzir. Sağ olun. Aydın geleceğimizden aydın bu efi. Hoş geldin täze yıl edi diyara. Ataviyamın temiz havası. Hoş geldin täze yıl edi diyara. Keremli
mayna var. Salam atagelle. Otur mun sağa manzı. Hawa sen kaçan hep betiştin? Mena şumat gelip duruşumdur. Şeyleme, men entaktel yadgam et betişentin ötjana. Yoklu, şumat gelip duruşum diyene sen yazı ettin mi? Yok, menem yadga demoğun tak. Yoksa da yadgın kimden aşacak atagelle. Mena hovlu qaytışım öllü. Şuda hovlu yan vurdun yazgın senden başlayma da minni. Ay ona hakikaten am hovlu. Salam bakar, Salam bu bakar. yadaylam gel geç otur. Tädel konserni hovlu yat bakar. Bizine bağıraladığımız tədil bayramçılığında tomoşaçılarımız son suyunum iyileştirmede hovlu bir qıdıp getmiş dayanılmak için. Awa, ne mena yadgatacak adam öz ayak bilen çıkelaydı. Neden yadığını düşünmedim mi? Tədil bayramçılığının yadığı değil, qıdıplı getmişlikleri tədil bayramçılığına yürüyte iyileştirmesi için yadı ediyor. Öyle. Mene müdamı tayyar. Uy bakar sen tädel bayramçılığına. Täde aydımlar getirensin ha. Tədil bayramçılığına təd aydınlar bilen gelmeden bolma da aydıp bertene iki kulağımız seninle. Vay atagelle elim yalı kulağın var bolin her kime hötürledin de. Bu kulaklar qovu sözleri, qovu aydınları eşitmek için. Söyleme. Onna gelin tädel aydımını dinleyele. Tädel bayramçılığına getiren aydımdan bir ben tinlenip bereyim, sonra yadg edäýärsiz. Öwes bile. Köngül dengdim dolu arman, yad yalyny köýme üçün gelenlerin muňa ahmal, diňe seni söýme üçün. Ömür dengdim dolu arman, yad yalyny köýme üçün gelenlerin muňa ahmal, diňe seni söýme üçün. Sallaryny daşadım men, ýollaryny ýürme üçün. Ýaşadım men, diňe
Tegeli men bara. Awa sen ba? Yok, bu ya tegeli bölmendin ne belki. Seni böyle plap bolmaz. İki ulağım seninle. Yok, amanatlar gerek geliyor dinle. Dinleyenim. Şu aydımçılara hayran galiyan men. Aha. Ödere bir günlük konserde geliyorlar. Awo. Yani bilen tutuş oğa bolayacak, oşalıp geliyorlar. Tiyatin aydımçı dersen olur düşünün o. Yok, hep düşünmezdik de değil. Ategeli. Şolar hakkında bir günlük konser için onun işte açık aytyalar ettiler. Eğer sen aydımçı olan olsan onu bilirdin, düşünürdün. Ay, o sen ayttan anılmalı bolar da. Awa. Ay şu şeyler yadadım dağı. Senden veter yadadım. Gayrat ettim mi gayrat? Böyle Ağda çıkan. Kıyın Kıyına ola. Rövşen. Oho, yengeler. Salamu aleyküm. Salam yengeler. Geldiňiz saman. Sen näme bugün berde boljakmy? O çimadanın gaty agyr görünýänle näme 10 günlük dağı geldiňmi? Rekçi, bir uman olmasana, Rövşen kardeşlerine bayramçılık soğudunu getirendir de. Şeyle diremeýtdimle. Ol akçaň aýdýanyň jany barmy? Jany ba. O begendirecek bolsan garaşdyryp durma da bolla. Sizden bir garaşdyryp bolmy? Men size gowaýdym getirdim. Vay Rövşen, senden başka soğuda garaşymyz yok bile. Alın onu soğudunuz, dinleň lezzet alın. Diňe sen söýemeň, nädip söýänimi bir bilsem. Diňe sen bagtym men, bagıtly bolaryn sen gelsen. Ay Cemal geldim mi ama? Böyle yerleş. Salam. Az soğuğa dönmeden dur. Doğru bir akkolay hatım olan olar. Ben gelelim sana yerleştirdin mi? Geldik. Bayramçılık konserine täze aydın etip metik bolsa dinlersiniz. Ular hat soğuk tamaşaçılardan senin täzeyi soğudu olar. Rövşen bugün bayramçılık konserine her kim aydın bilen yaptı. Salam ay Cemal. Gel geç otur.
Sizem gepleşige ýadga geldiňizmi? Yok, gepleşige ýadga däl täze konsertine taýynyp görýär. Boldugyny. Asalan täze bayramy söýgüýüň birege mehir paýlamagyň bayramy. Ona aýdymar bayramçylyk konsertine ýerine ýetirip berjek aýdymga kiňlenip beräý. Bolýar. Sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni. Yolunda intizar gülüm hali Korsudum sen menin ömrümün yari Owadan yanlansın sevgim ukami Gel bile döwran süreli yarım Yüregim duysana bir jayıl garsana Mehrinden galayın Baş eyledim sana dillen aýdyn maňa Men seni söýýäne sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni. Sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni sen yüregim sen geregim sen bagtly biz bolaly kalbim sen söýeni. Konserle på Mafika Hak bolacak ýaly. Hawa hakykatda men ýöne bir häle çaýdypdyr. Çaýym bilen. Anladımdan gelmiyor. Sarı anladımdan. Ay gelerle yadır. Beraberler işte yani. Esas şu konsert. Aleyküm. Aleyküm selam. Ay gel. Ya. Hawa ana geldi. Ana geldi öbe. Her çay deydin. Yo. Näme ýok? Yo, nemeler ben var. Bir konserde getiräýin. Dondurmam tayar mı? Yo, ağalar ne? Yo. Olmasa başka Yo, ne deyip durma da başka. Uy, bağışlan, ben başka da için geldim. Näme üçin geldiň? Men Beýmuratdan oturan Tomas oturan bana bayramçylyk aýdymy sowga edip. Ben mi kaýdyk geldim? Şey deydin. Aydın soğuk dedeli aydın yerine de getirip verir. Dönü senem gayret edip bizim sargan ahtımız getirip verir. Bolly ve çay, su, dondurma, süýç köke de getirtdirän häzir. Beýmurat bir bayramçylyk aýdymy aýdyp berdi. Bol ya ulu hösülen dondurma dinläldi de. Bolly. Şulaydım şu mehmanlarımız için yerine getirip verecek dinlem. Lezzet alın.
gördü. Oydan o gök nereden yadına düşüp görmeden asman arasa. Onu bilemen siz. Doğrudan o. Kellemin içini kupırdap duran yarlağı. Günür tandır koyayım allem. Şurada. Adamlar Şunu deyince yelletken, şunu yelletken şunu. Şeyden mi? Düğüne yoktu şu kupırdı. Ay yürü aydayarlar. Aydarlık ediyor, çıdar yerlerle. Koydu ötken. Şuğa da iştiler. İştiler ak. Gör beni. Otur akayım. Ay. Neyme gülüp otuyorsun? Ama yine başladı ha. Ben kina filmi de oturuyorum. Kina film iştiliyem şu ateret kupırdı. Hani hemen değil şu at ben onu. Üstüne o değmeden koydu. Şey değerli. Yürü, yürü. Allah kaydı, Allah Yürü, yürü yürü, gidelim. yürü. Yine koydu ötken ha. Şu bizim Turuyan'ımız biliyor ötken barcam mı da? Oğluna niyet ya. Turuyan'ım ol koyuyor alakı. Yani iyiydin. Yine başladı. Yine başladı abi. Yürü kovuz giderle. Diyelle. Diyeli. Yüzüne diyeli. Diyeli. Kime mi olsun? Havası günür tandırdı. Hayır, bolmadı. Yo nereden gelip dursun şu dayak bir Şurada aytma sana. Gödükçülük ettiydiler dendi de yürü gödükçülük eder. Yürü sana da yürü. Ay dayla. Günürden deyince bana bir çayacak. Dinletme de ağayı da. Ha. Kalk sen. Sen kakay da sen ayttın ha şu an. Kalk bile. Tap havlu ne mi kimden bilemiyor. Gözün katıra kakar mı diye. Gel onu düzenime. İşte ne oğlum var? Kapıyı açın. İşte de ya. Çok ıpırtıyla şu dedin işte. Katıra kakana istemeyem isteme. Kapıyı alırsın ne atayım? Niye el bolluğa terede ağlı okuyup otur da işten istme. Kıyım açın kapıyı. Menden başka çalyan mı kare? Atamına talipa yargıyla çalyan. Oğlum tayin, Kore'ye gider. Açma ne? Kalkacağın yerle. Kim kare? Açın da kapıyı. Bu ne? Bu ne? Selamünaleyküm anneciğim. Olmaya deleniz. Kaçanikine bu mu yadaylan? Hava Niye yazı. hilko yerleştiniz mi? Şunu Hava yerleştik. Kimçilik yok değil mi? Goy. Doğru değerliler. Hava sağ olun. Tügöyle. Dediyle tayarlan yani. Hava şal. Atacan önünde tayarlan gelin olsan adam kovularak da. Şeyle mi? Yok hiç le güpürdeti ver hakkın var. Gel geliyor. Vale.
Geçelge de akça bilen päkçe de oturdu. Geçgidemiz son bir zat deyip burun edenlerler. Borla şolor ýar-zatlara gatynç bermesene. Doğru aýdýan göder. Çay içelim kofe. Göp çay. Bolýany mene bir göp çay targay. Bul aýdymçylygyň sanawy başarça etmeli. Bu topor okamlar köşküni. Bu ýoksa da men gözeli jaň etmelim ha. Bahar başlyk jaň edýär. Ala näme diýär ka başlyk jaň edýär? Alo. Alo Gödül. Bolja dinle. Sen bayramçylyga taýýarlanan aýdymy täzelemeli boljak. Sen ol aýdymy innik konserde goşduk. Başlyk men täzeýdim nädip tapaýyn gyssa garada. Wagt Gödül. Ilmidamy iş gyssagda bitýändir. Şoň şu ýanyňdakylarla maslahatlaşdy. Derwur üýtgeşik aýdym taýýarla. Onsoňam Gödül, aýdymyň daşary ýurt dilinde bolmalydyr. Daşary ýurt dilinde? Hawa. Sen gayrat etdi. Täze ile hasam bir ajaýyp üýtgeşik aýdym taýýarla. Başlyk men tanapymyň ujun ýetirdim. Hany bir gözel ýaly bolaýsaň diýdir seni. Başlyk men gyssa garada aýdym ýerden tapsam kam, onda da daşary ýurt dilinde. Gayrat et. Wey Bahar, la goýaýdy. Näme diýär eýdilikmi göder? Täze ile taýlan aýdymy başga çäre alypdyrlar. Daşary ýurt diline aýdym täýinle diýär. Ağa aňsady iş tapşyrýan ýaly diýýärler. Näme sikkä? Bolýa sen ala detme. Bir alajyn taparsy. Gyssa garada tapylarmy ka? Uy ýoksa da, ýa aşakda men Kerim agaňy gördüm. Hanany sen Kerim aga jaňa, şto görükde bolsa, baryp maslahat soraýdy. Hawa, dogry aýdýan Bahar hanjaga deň Kerim aga. Neler? Kimke wani? Alo? Salam Kerim aga. Ha, salam. Kim? Ha, Gödül senmi? Kerim aga, siz mehmanhanadamy? Biz olmaýasyňyz gatda. Siz bilen maslahat bady, bir baraýsam diýen ýanyňyza, mümkin bolsa. Gelber arkaýynda. Bor, häzir barýan Kerim aga. Göder häzir birçe käse göp çay içeli, onuň halifalaň ýanyna baraly, olar bize gowy maslahat bererdik ananýan. Hawa, Bahar şey daýyly. Bolýa. Salam Kerim aga. Salam, geçin oturun. Geldiňim saman. Geldiňimmi? Gowmy ýagdaýlaňam. Çay, kofe? Yok, içik geldiga. Kerim aga, şu täze ýyl bayramçylygyna taýynan aýdymy başga çäre alypdyrlar. Daşary ýurt dilinde başga bir aýdym ýerine ýetirdiler. Onuň şoň üçin siziň ýanyňyza maslahata geldim Kerim aga. Daşary ýurt dili diýilende bir näçe diller bar da mysal üçin aýdymçyň özüne birinji bilen aýdýan aýdymy özüne ýakyn bolsa hasam dinleýiji şonu gowy kabul edýär. Özüne haýsy diller, haýsy iň ýakyn mysal üçin bir gent dinlenip beräý, içinden bile maslahatlaşyp taýlaýar. Sane, yesterday my life with rain. Sane, you smiled me and really eased the pain. The dark days are gone and the bright days are here. One sunny, one shine, so century. Sane, one so true. I love you. Berekella, şulaýdymda duraýaly. Şulaýdym gowy. Ýöne sözlerine düşünýänmiň? Sözlerine näme diýär? Oňýamyň aýdymy sany güneş diýmek aňladýar. Güneş dünýäme geldiň, ýagtyldyň, şu gara bulutlar aýyrdyň, ýagşy diňdirdiň diýmäni aňladýar. Men kirimçe gözel şulaýdym ýerine düşürüm kadýan. Ýöne sazanyň ýanyna barban bir haýsy sen aýdýan bar saz bilenem göräýli. Bolýar Kerim. Onu sazanyň ýanyna baraýly. An ýörüm. Gitler taýyn mi? Han gözel hani? First day with a friend, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I was strong, and I learned how you get along. And so you're back from outer space. I just walk in to find a feet without that look upon your face. I should
Melike'yle dinlet koyar. Yesterday my life was filled with rain. Sunny, smiled me and really eased the pain. The dark day they're gone and the bright day they see. My sunny one shines, suns and through. Sunny one so true. I love you. Bunu ne yaptı? Güneş diye. Şeyden. Aydınlara birbirinden boğuyla. Ve ne öyle? Kovaydım. Şimdi yine bilen başka da aydın var. Hava başka da şey İngilizce'yle aydın. İngilizce. Onun dünyaya ama buna sağlanlara ve matlaatlaşıp buna bayılır ama onun matlaatlaşıp bunu neticeye gelir ya. Benim bugün çektim bu. Yani 3. yıldır dinleyelim hani. One way ticket, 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 one way ticket to the blue. Benim bugün çek. Olur mu oyunda? Haydi bir nazarımı verem zaten. İlkler atazan. Hani alma. Güneş koyun. Alma sana haydi o. Emmeden bir yerine o şeyden bayram. Değil mi? Emmeden bu ha. Men fikrimçe emmeden bu. Atazan. Emmeden. Sonuçta böyle devam ediyor. Aydınlar çemenlik. Üçüzünün birlikte yerine getirdik. O olur diye. Adam tarihiyle o geçirdik. Tarihiyle bayramçık öyle çok olur diyor. Onu sağlanlara sonra makbul üzerine alalım. Üçüzünün aydınlar çemenlik. Sonra yerine getirelim. First day with a friend, I'm with picture fan. Keep thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I was strong. And I learned how you get along. And so you're back from outer space. I just walk in to find a feet without that look upon your face. I should have changed and settled. I should have made you live your key. I felt wrong for just 1 second. You'd be back above me. Gone, I'll go. Work out the door. Just turn around now. 'Cause you're not welcome anymore. What did you want to try to hurt me with goodbye? Did you hide crumble? Did you lay down and down on the time? I will survive. Always done it. I knew how to love. I know I'll stay alive. I got all my love to give, and I got all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, hey.
Yugoşrak, qatqınmaz soğuda, yugoşracıktan tür. Öfire tap boluyordun ama. Ha? Durdu. Durade. Vay. Durduluňa ýagşyla bolen bu näme? Hawa, bu näme? Qutuy. Qutuy, ha? Qutuy, sowat. Ona şu sowatyny göreli. Aç. Açmak bolmayara. Soğut bu. Qımmat soğuda öyle. Yo, qımmat dämi? Ha, o qımmat soğuda. Qımmat sowadyň açyp çykyýar. Açdy. Ya, açık bolmayara. Durdu biz onu alacak diyemiz, onu yönü görecek diye. Bilem o, açmalarını. Biz onu yok, man göräýmeli. Göräýmeli. Açmak bolmaya, bu soğut birine, soğut vermeye var yani. Qımmat kutubu. Açmak bolmaya. Yengeli. Näme berdiyseniz bereyin. Yöne şu kutuğa değinme. Nämeler bilen kagaýdy? Ha, deňmän. Her ýerinde gatýalyk. Gatýal, bolanymy? Alaýarmy? Ýoklamy? Her ýerinde. Berými deme? Her ýerinde. Hawa. Aga şu içime bakdylar. Maňa da Bakdylarsın, açsana. Bolýa üstüne öýmede bereyin. Öýme diýämi? Yo, gatýalyk hem öýme. Ýöne şunu açmak bolany. Ýöne öýme. Gow söýdüm. Bunu alaýarsan. Ýokor hiýledim. Ýokor diýdi diýämi? Ýokor diýdi. Agay men şu kızıl gülüm ýokda agay. Men sen ýaşy öýmem ýokda. Seýdem. Alaýarlymady. Alaýaly. Alala saýaly. Siz radymy? Vay, durdu. Mene öýme saýlap bilemem. Maňa kızylym ýerek, ýaşylym ýerek. Şunçyny bu sowgadan alyna. Agay, bu näçe kendime sowgadan bali? O mega sowgadan alyny. Adaletli bolar ýaly, kimden sowgadan alaýaly? A bolýa sowgadan alaýar, sowgat ýerek. Yok. Yok, akçı. Koğutun hemeden değil. Hemeden. Soğudan koğutun bolin ýöne. Şu kutuň içine yakın gıdıkkanlar. Şunu ýa. Astralýarlar. Astraly. Açaýdan durdy. Gatýalyk diýdim almadyňyz. Almadyk. Öýme diýdim almadyňyz. Almadyk. Her ýerinde ikiden diýdim. Almadyňyz. Yok, almadyk. Sowat. Anykmy? Anyk. Alaňdok. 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 Yok. Bolýardyňyz deňorum. Her ýerinde kökö. Täzeýliňiz gutly bolsun. Ýö. Akçı. Näme bäk? Senne senden boldy da. O näil menden boldy? Sennizin de sowat diýdi. Uy, mene ýalyk alanlyydym. Seni sowat alalyp. Ene sowat. Ine sowat. İki sany ýalyk, bir sany gat ýalyk alanlyk. Gidil wurdy da. Ýöne bara akçı diýene. Bugün bayramçylyk ha. He? Bilýär boldy. Oňor gitdimi? Agay gidip çay çayla bu. Kökelep bir çay içerler. Agay nirede kawul nirede? Men nireden bileýin, nirede diýdim. Meneme el naýlayan alany. Yitrim boldy da bir ýerleri. Ana başlygyma ýarym saatdan gelýän idi. Tapdany tapdy. Bu gyzlar, salam. Salam. Gomy aýlaňar. Ol Rahman görmedimmi? Yok, görmedim. Hele wat Rahman. Hel batmy? Hendekşem heli wat diýdi agay. Hel bolanmasa bolaýmala. Şoda bolaýmala. Näme diýsene? Şu girelgede ikimiz oturally. Şu geler ol bizim üstümizden geçer. Elbetde bizim üstümizden geçer. Yürü mü garaşaýar? Ýok garaşaly. Seýdem. Ahyl alaýmala jaň ederim. Şoda. Pekçi. Kim maydımçılara Cem. Hawa. Ene başlygam yetip gelýän. Onsoň? Ene 10 minutdan ulag ýöremeli. Onuň? Rahman ýok. Oy sana. Hawa. Jaňet. Jaňet diýip bir sagat der aýlap oturun. Alany. Alan ýene bir gede gaýla. Alan mı? Almanym bir görsün. Hani? Nire diýdi seni? Şoda. Ene alan oga. Alano. Alano. Han durali. Menim bir aýlap görýän. Men telefonundan almadyk. Sen telefonundan alar öýdän. Görersen. Bol aýlan. Alo? Alo, hawa yenge. Rahman? Almy? Hawa? Nerede? Getir. Getir. Alo Rahman. O näme men telefonumdan alman? Bäkcan telefonundan alýan, ha? Aýdym oturypmy yenge. Bir sagat bermen sen aýlap oturna. Niýe getmiyorsun sen? Oy, başlyk ýarym sagatdan yetip gelýän, tursana bir. Aýdaýynma. Dur menim aýdaýynaňmy? Gitmele. Baryan yenge. Ne?
Rahman derrewcik gel başlyk getik gele ulo garaşya eşitdiňmi? Sen başga çäre gidipsiň ha, başga ýerde aýdym aýdýaňa. Çaltyrak gel Rahman, çaltyrak. Mani. Oy. Yok bular var agayın. Hali seni. Agay pekçi. Nurun bolayşını? Men telefon edemde alan ok. Sen telefon edemde alan bolsun he? Ben tek bir gelsin şonu bir içme bir seret. Şota gelsin Alo. Hawa. Akçı. Pekçi de yanında bolsa çaltırazı kan ählaýdym sylar jemläňde aşak düşün. Ulugmy da geldi. Çaltlaşın ählasyny jemläp düşün aşak. Bolýar. Gelýän bolsaňyz garaşýan onu. Anoglaga ähli aýdymlanma taýýar bolmalydyr. Şu baramyzda ähli watandaşlarymyz iýleşlemez, gow aýdymlardan lezzet almalydyr. Kerim ağa halipa özüňiz ýaşlara baş bolun. Gow aýdymlar bilen nesip bolsa halkymyz begendirer hem şu. Anoglaga ýerine ýetirmeli aýdymlaryňyz taýýardyr. Taýyn. Onu häzir sahna barmak hak ýene bir gede geçip göräýdi. Bu pikir şonu geçip hatam. Bir hemme jem bolup tu hak ýene bir gede aýdyp geçip görelim. Onuň geçeli. Nesip bolsa sahna ýöre berer. Bar berer. Halkın dağdan arkaladı, doğamaklı
Dur.